Bir de yetimin malını ima orin deyip qow tefsirli geçti. Yetimi saklayan menen men kahateyn deyip ikwarmağın yaqin bolşyal cennetimin menen bile olar deyipdir. Behterin öy içinde yetim olan öy. Betterin in bidirek öy içinde yetim olan öy deyipdir. Ol yetimi ki ol öyde sinalyan bolsa, ihtiram goýulýan bolsa, mehabbet edilýän bolsa, behterin öýdür şo. Ol yetimi ki eziyet azar berilýän bolsa, haqqy iýilýän bolsa, o iň teliketerin öýdür otaý. Behterin öy we bidirekterin öy yetim saklanýan öýdür diýipdir Peýgamberimiz. Ala ta negeriyet ki arşi azim bilarzat hamiçun begeriyet yetim. Bir wagtda yetim saklayan bolsaň wurmaly bolýan. Eger şu oglun bolsa, wurjak bolsaň, yetim oglunu wuraga diýär kitapda. Yine de tekrar edeýin. Meselen şul-şuluq etip duran oglun bolsa wurjakmyşdygyň. Yetim oglunu bir wurma hakyň bar. Edil şu oglun ýaly. Yine de wurmadan başga ýol tapsaň, şoňa bar diýipdir. Yetim aglasa arş titreýär diýipdir. Ala ta negeriyet haberdar bol yetim ağlamasın ki arşi azim Hudaýyň ulu arşi bilarzat hamiçun begeriyet yetim. Atası yok, barması yok, canası yok, hana diýjegi yok, gucağına aljagy yok. Yetim ağlasa arş titrer, şonu ağlatmajak bolun diýipdir. Çobini yetimi serefkende piş, medeh bu seber ruye ferzende hiç. Eger bir yetim oglan seni gözläp duran bolsa, on gözüniň alyna öz ogluny okşama diýipdir. Öz janaň okşama dädetiniň ýokdugyny ihsas edegamasyn diýipdir. İslam dini mehabbet dindir dogullam. Şeddat diye, şedid diye iki doğulmamış, olan kisi padişahmış, şedid de dünyadan geçiptir, şeddat dünyanın kan yerini alıptır. Bir asmani kitapları, göňden gelýän kitaplar, Hudaý tarapdan gelýän kitaplardan haber barmış, öyle bir zalimmiş. Bir aýdypdyr, men nipdir, yerin yüzünden bir cennet saljak diýipdir. Tamam dünyanın yüzünde kızıl kumuş görseňiz ýygnan diýipdir. Tamam ýygnapdyrlar. 10 ýyllap aýlanıpdyrlar, ýerin yüzünde behterin hawaly ýer tapdyrlar, bagly, bir otly, hemme zady muhayya bolup duran 10 ýyl aýlanıp tapdyrlar. Oň içinde gasr tikmädirdiler, cennet bezerjek diýipdir. Bir fersah der fersah, 6 kilometr der 6 kilometr edip başlapdyrlar. Heşt koymalı, kerpiç koymalı. Bir kerpiç kızıllan, bir kerpiç kumuştan. Bir kerpiç kızıllan, bir kerpiç kumuştan. Bir kasırları becerellerinden sonra yapları geçirttiler, suları geçirttiler. İçini de tamam elmas, lu'lu, murvarit oklaştık koyttiler. Her yeri edilse cennetin kâli edecek bol. Zulüm yüzünden her cenane erkek bolsan kızıl kumuş bolsa arptırlar. Şol ahir becerilip bar yaqa bir yetim oglancığın boyunna bir iki misqal kumuş galypdyr. Aňyrdan bir zalimiň bermiň de boýundan alaqana silkip qyryp mındalyp gitipdir. Ýanky çağa dua etmäge durupdyr. Ya gıyasal mustagisin agisna. Ey kömek isteýänlere kömegiň ýetirýän Hudaý, bize kömek ber. Bu kadar zulümleri etdi. Dadymyza ýetişmeýän bir iki misqal kumuşum matdy onu alyp gitdi diýipdir. Ol şettada da haber veripdirler. Sen leşkeriň menen gel, inni bir bostanyň cennetin amada etdik diýip. O da näçe aýlyk ýoly ýurdu bilen, goşuny bilen, leşkeri bilen hemmesi ýygnanyp gelýär qala. Ol çağa, o jana da dua edipdir, ferişlere de amin diýipdir. Bir jewullyk ýol galanyna ýetip gelýär qala. Hudaý Taala feriştäni ýertir bar qyýgyrda şolaň hemmeden helagat. Ýeriň ýüzüne gelipdir, ferişte de aýnyňyň ses bilen qyýgyryp, olaň hemmesi helak bolupdyr. Zurat erpiş mirevet bama, ba Hudawende qeýipdan nerevet. 3 beyt Sa'di aleyhirrahmeden qowqulasyň şini. Zurat erpiş mirevet bama, ba Hudawende qeýipdan nerevet. Eger zoryň bize de ýetýän bolsa, zoryň gaýby bilýän Hudaýa ýetmez diýipdir. Zur mendi mekun ber ehli zemin ta duai ber asman nerevet. Bir wagtda özüňden etekräk döwletde adamymma, pulumma, zädimma diýipde bir zeif adama zulm edagama, bir wagt bir duaň meri göňe aşyn uçyk gidegamasyn diýipdir. Behem ber mekun ta tawani dili ki ahi cahani behem berkanat.
Bir wagtda bir çağa, bir jana, bir zenana, bir erkadam, bir zayıf adam içinden ah çekamasan, bir zayıf adam ah çekse dünyanı behem vurar dipdir. Ol jana yetim olan ah çekenne bir leşker, bir uluqan dünyanın padişası bolup duran Şaddat leşkeri bilen bile helak bolmadymy dipdir. Kaşki bizim zamanımızda da ilim zamanında, kompüter zamanında, insan gürleyen zamanında kaş insan venanı o erkadam özünün hoşluğunu Hudaýyň halal yerinden gözleyen bolsaydı. Özünün lezzetini ve süýjülügini bazarlardan dörmeyen bolsaydı. Filmler içinden gözlemeyen bolsaydı. Onun zindigiler abad bolardı. Ey jawan dost, ey musulman, näme dip öýlenjek bolýarlar we öýlenenlerin arasynda yalan kän? Näme dip yalandan kasam kän içýärler? Näme dip erhili indemeýle günmegün bir-birine ananmaýar? Delili näme? O delili görnüweti ananar ýaly diýär. Ilm Kur'anyň sünne goýupdy. Wallah dip aýdywati Allah'tu. Hudaýyň adyny tutywati Allah'tu. Hamana izdivajyny jurulajakmyş. Ağlamasa da zindigi doğrulanacak şu öz pikrini şu vada. Ağlasa da doğrulanacak oham in tarafı qawy ýolşy, qawy ýollayam şoň pikrine wara aýdýar. Elin Kur'anyna goýmal ağlamaly, ya wallah diýmel ağlamaly. Oham bärki fakirde Hudaýyň adyny tutmasaň, ya Kur'any qasam içmeden ananjak diýipdi. Fakir birini ananar ýaly. Görýär da özüniň döwreginiň näjiredigini. Döwregi özünün näjiredigini bilýär-de. Ondan çylim günmegin talakda köfelip barýar. Ananan akta biri-birine. Bir öýlerine gitgelinde ýüregi ýarylyp barýar ärin. Ýüregi ýarylyp barýar. Ananar ýaly adam. Ya er öýüne gitse bir ýaňa bakgysy heleýi ıza berýär. Ýüregi ýarylyp barýar. Ananar ýaly. Kaş raýat edilýän bolsaydy, kaş özünün hoşlugyny halal ýerinden gözleýän bolsaydy. Ya meselen seriallar, filmleri gözleýär. Ey musulman, ey düşünli, ey sawatly, ilmli, şuurun qaw düşüneýli film gözleýär. On filmin içindäki zatlary öwrenýär. Aha filmin içinde bir bereketligi tasvire çekilen ahim. Onun içinde fakat sana bir haram iş etmege, fısk-ı fucurluğa yol öwretdiýär. Emma zindigisinde ayende de dargajygyn öwreden akky onun içinde. Onu tasvire çekip bolmaýar filmin içinde. Hamana bir adam ya bir zenana haram iş edýär, ya birini gowwarýar, ya bir erli heleyi gowwarýar, ya bir izdivajyň içindäki zatlary, haram zatlary hemmäni düşünýärmi we bilýärmi aýdylyp duran gurrüňi, şonu gözleýär, şo ýola wärdi gidýär. Hamana filmde muwaffaq bolupdyr da, emma o filmde soňram zindigi dargajagyny ýada salmaýar ki, ya on tasvire çekilmeýär ki filmin içinde. Yemme zindigisinin bereket kaçıya, camian dargadyp barýar, ýaşullar qaýga goýup barýar, döwleti milleti qaýgy bolup barýar, darganaklygy düşürüp barýarlygyny filmin içinde meger tasvire çekip bolýan zatlamışyr atla. Çekip bolan akibi zatlar. Aham bäki fakir gözler, kim öldü? Düşümli. Kim öldü? Bir camian bir tahsilkardy qydy ya oglany. Gurruna sende, yo men özüm bilýänni. Yo özüm düşünýänni. Bilýän düşünýän zat şu filmden öwrenýär. Ey enatullah, ey hacı däde. Näme diýip ey jawan dost. Aya şu gurrun ştada agdylmak bilen jamianka hal bolýam, bolmaýar. Näme diýip şular eşitmänşik bolmaly. Näme diýip bilmänşik bolmaly. Her kim bilmänşik bolup gelip bir mescidin agdynda ýöne o şeýle jamia şeýle bolupdyr diýip halkyň bir gurrugyny agdasa agdaýar ha. Ne yüreğin yakya, ne näste bolar qanmyn diye. Ey kime eser etmeli şuurunla? Ey kimin içinden geçmeli şuurunla? Camiye edip näme aýdylýar? Üýşürli bağa aýdylýar. Camiye diýen ýeke-ýeke afrad, tek adamlara aýdylýar. Ogul gyzymda düşündirmeli ki, jany ogul diýmeli. Jan gyzym diýmeli, şijiri gurrunlary badyr diýmeli. Allanma filmlere diýmeli. Jawan dost kulagas qiyın zaman bolupdyr. Bazardan tut, danışgalardan tut,
işleyen yerinden tut, ulqon şäherlerden tut, gaty qyyn zaman bolupdyr harama barmajak bolsaň. Bir yol wagt az, onda da bolsa bir yol Resulullah öwretipdir aýdyp bereýin. Peygamberimiz Muaz diýen sahabasy 26-27 ýaşynda jawan sahabasymyşdy. Ey Muaz, wallahi inni la uhibbuka, men sen bitir gowwar ýanlypdyr. Barakallah gönünen Muaz. Hop, Muaz aýdypdyr, ya Resulullah, men de seni gowwar ýanlypdyr. Onda aýdypdyr, ey Muaz, usika, sana bir zat tapşyrjak diýipdir. La tad'anna fi duburi kulli salatin an taqula Allahumma a'inni ala zikrika wa şükrika wa husni ibadatika. Ey Muaz, sen boynuňa gipdir, qaýym melle diýipdir. 5 wagt namazyň ýerinden mydam şu dogany et. O da näme doga? Hudaýa maňa kömek ber, senden gafil bolmaýyn, seni zikretip ýaşaýyn, sen berýän nigmatyňa şükretip ýaşaýyn, sen ibadatyň ýerine ýetireýin. Şu dogany ölünçe et diýipdir. Doga et şu doga. Allah'dan da kömek diläpdir. Hudaýa maňa kömek berdi. Ýalňyşdyňmy? Hudaýyň gapsy açyk ýene bar. Öýle namazdan soňra ýalňyşdyňmy? Ikindi namazda ýene Hudaýdan dile. Ikindinden soň ýene ýalňyşdyň, akşamdan soňra ýene dile. Akşamdan soňra ýene ýalňyşdyňmy? Ýatdan soňra ýene dile. Şuň adyna musulmançylyk diýäler. Şi tamam Hazreti Adamdan täşi zamançyly Allah Taalaň ýoluny gelýän adamlaryň ýoludyr. Dünýä we dünýä ähline allanama. Hudaýdan alqalyan keplere ağlanama. Hudaý Taala'dan we Hudaýyň nurundan alqalja gurulary ağlanama. Bir biderek hafa adamlaryň filmlerini görüp, bir kulli bernamaň şoň içine girip de guya gaçamaýdy. Guya gaçan bolsaňda Hudaý Taala ýene ýol goýupdyr. Ýene jaý kän goýupdyr, wagt kän goýupdyr. Fursatyny elden berme. Nigmaty elden berme. Biz şu zamanda qyynam, özüň gezip biren ýerinde, işläp biren ýerinde, ýa özüm men gaýym bolaryn diýip, ahuny diýip bilmer, sofyda diýip bilmer, garaçyda diýip bilmer, bizat bilmek bilen näl. Bizat käde şizirip nurlara tıkılışmak bilen, şizirip perişte nur bereket dökülýän mezlislere özüň oklamak bilen özüň saklap bolýa we Allah'dan 5 wagt namazdan soň dilemek bilen. Ýa özüň bilýän, bilmek bilen bolmaýar bizat. Bizat nurun etegine özüň sokulşyp, nurun etegine girişip durmak bilen bolýar.